Göwüler ganatlanyp syryn owadlary. Durmuş toýumyň gapysyny açyp geliňsiz ýigitler, geliňsiz gyzlar. Jowanlar toý tutýar, şahatlanýar bugün. Siz gelen gadyr dağlar durmuş toý bugün. Nädeni batkezet hormat bilenlere, hormat bilen toýa gelmek sizdenlere. Gadyny hormatly, daşdan ýakyndan toýda baramdy gutlap gelen mehribanlar eklejeňiňi hoş gördük diýäs. Geliňe çyň oynaşyň ajaýyp toýly günni, toýumyň ardyna we ihmallary bolan. Başoğlu yeninin koyalım olsun diye tuğruna gelip mehriban yağısları benim ağramına gelip yetti. Yağısları hepsinin örtürüyorsa hayvanı yansar kolaklar altında mübarek kezeme onlarla yerleşmeğine bir ruhsat verecek. Mehriban yağısları geliyor. Yağıslar barkı yer yağıslar. Zanımızdan olsun, soydamızdan olsun. Yağısları toyxana qarşı ya. Ne kılacağımı diye yazsak ya. Toylarımını batırmak var maskalar.
yaşlara, yani öğrenmez kemde oğul sıray, toyxanamızda, odun söygü makamları yandan yarı, Süleyman Cumasov tarafından, Mekvan yaşları bağıtı yar yaşa. Ananı mekram yakınlar, herkes yaman kolu ya, yaşları, kuygu dansına teknik veriyor, vales dansı. Herkes yaman kolu ya, bu odun fırsatlarda. Bravo, yaşları vakti var, yaşa. Yaşları bağıtı yar yaşa. Uluğa, egin denep gelli aşıklara. Bu fırsatta yürülmeye uçuluya. Bunda uzun menziller şeydim. Bir-birine söyüp olup geçeliyara. Bağıtı bolun yaşları yol olsun size. Ömrünüde ballar gatsın budurmuş. Sevgi götürünne ömrün yelkenin yollar dine bağıta taraf gidermez. Bravo yaşlar bağıtı yar yaşam. İn odun fırsatları vallahi elbette mehriban yaşları bizim aramıda
toyxanamıza geldiler. Elbette olary ul hormat bilen bagy torlaryna yerleşmegine ruhsat berýär. Oturgan oşun ýaşlar bagty ýar ýaşaň. Azaýa pursatlar başlady. Elbette mehriban ýaşlar bilen aramyza geldiler. Ine mehriban adamlary ilk bilen ähli assalamu alaykum diýýär. Assalamu alaykum gadyr hormatly dabara gatnaşýan mehriban myhmanlar ähli jäňde dabaral toýlugyny hoş gördük. Yeni bir ýola hoş geldiňiz diýärsine. Ähli bilen beýanym bolşýaly. Ahman arkadaşymyzdan ahman tiýerdarymyzdan taýyp tagallarynyň netijesinde halkara paragatçylyk nasbok ýylyň bir ajaýyp günleriniň birinde 2023-nji ýylyň 26-njy fevral senesinde elbetde näme ýene bir saglyjy günlerden bahar faslyda gelip ýetdi. Bärek Ramazan aýynyň ümidi ýerasynda hormatlanýar Hazanowyň maşgarasynda bayram agabynyň hemde sonra gelejemiň döwleti ozugynda bularyň mehriban perdende Örmüradyň hemde onuň saýlany ýary oğul Suraýyň bagtoy münasibetli bugünkü günde ähli bir taşçagyň üçin toy eýlanyň adanyny hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmeklik üçin ulu hormat bilen Kagany ilkinjileň lawatynda dabara mikrofon başyna görmek isleýär. Hormatly Kagaga gelin başysyny dabara mikrofon ýöretesiň hyzmatyňyzda iň owadan ardygulary ýaşlara ilkinjileň lawatynda ýollamak size netip etdi. Elbette toy eýleriniň adynda bir hoş gelipsiňiz diýmeklik üçin mehriban myhmanlary bir açyk işte ardyp etmek üçin ul hormat bilen Kagaga. Toylugyny hoş gördük. Agmyny toylaryňy bolsun başlasyna. Oğlum hormatly myhmanlar, seni şu namyň toýunyna uly toýulda bara. Buranın cevaplarına göre Murat'ın yemeğleri olmasa gelimiz bağlı olun. Ağam benim geleceğime hizmetini verdim. Toy açıklayıp ulan edin. O ortada bardaklardan iyi bir şey oturun. Minnetdar Kagaga köp sag bolan arzuwlary hasyl bolsun diýip elbette. Şeýle bolan türkmen toýlaryň her bir asly halal, nesli halal türkmen ojaklaryna ýygydan ýar bolmany bir tüý sürekden arzuw edýär. İlkinci arzuwlary beýan edildi mehriban janyňyz sag bolsun. Ine mehriban adamlary şeýle ajaýyp toýlugyny bir gönden arzuwlary bilen dowam etmek isleýär. Elbette şeýle ajaýyp toýlugyna gatnaşýan nikah şaýatlaryny, ýagny Örmüradyň doýasy gurbany, Gowsuraý mehriban zorasy, ýadgyly ul hormat bilen dabara mikrofon başyna teklip edýär. Nikah şaýatlary, iň owadan arzuwlary beýan etmek üçin dabara mikrofon başyna görýär. Anadan gelip mehriban nikah şaýatlary ajaýyp toýlugyna. Mehriban doýasyňyza hemde mehriban zorlaňyza kalbyňyza besenlilikde ajaýyp arzuwlary bolsa dabara toýlugyny beýan etip bilersiňiz. Toýlugyny hoş gördük. Iň owadan arzuwlary mehriban nikah şaýatlary tarapyndan ýaşlara ýolan ýawaş ötüren. Ara dostum baklı. Minnetdar arzuwlar hasyl bolsun elbette mehriban. Ýaşlaryň ýanyna teklip bolsun ýaşlar şaýatlary tarapyndan baş ötüren. Ýaşlary ötür garşy ýalar, asmaý bu sözler bolan diýär. Şaýatlary. Oturan soňlaryň bagtynyň bagyýa digar galsyn. Toýlarymyza gaýsyn. Toýlaryňy bolsun. Örmüra seni şeýle ajaýyp toýlugyny şeýle owadan toýxana dikeldip bilen toý ýetsan toýxanasynyň administratorynyň adyndan hemde şeýle ajaýyp dagarany başdan ahyry şeýle syptyrmazdan ýazga galdyrjak Akmurat video studiýasynyň ýigitleriniň adyny hemde owadan suratlar bilen toýda garany berejek ihlas fotografyň adyndan elbette şeýle ajaýyp toýlugyny iň owadan saýlama aýdymlary siz mehribanlar üçin taýlap gelen meşhur Bagşymat Süleyman Jumazyň hemde sağdana ýigidimini Şady Şermamyat fyň adyndan hot öz adymdan dagarangytlaýan toýlaryny bolsun ýazy ýene bir ýola. Janyňyz sag bolsun, bagty ýar ýaşa.
Ondan ama mehriban mehmanlar şeýle ajaýyp toýlugyny ýene-de bir owadan arzuwlary bilen dowam etjek. Örümradın mehriban ağalaryny, gelnejelerini, ejekelerini, şol sanly dogallar kollektiwiniň ýakynjasyny hormat bilen toy merkezindäki arka mikrofonyň başyna teklip edýär. Iň ýakyn hosarlary. Hanana ağalar, gelnejeler, ejekeler hemde dogallar kollektiw maşgalagdalary. Ýakynjamyz jembolýat owadan toýlugyny, iň owadan arzuwlary mehriban ýaşlara ýollaýar. Toýlar bolsun adamlara. Toýda geçsin biziň her bir günümizde. Diňe toýda bagyt gününde paýlansyn biziň müşk anwarmady. Gysy güllermedi ýa. Hanana mehribanlar ýanky adagdalana ağalar, gelnejeler, ejekeler hemde dogallar kollektiwi. Ýakynjamyz jembolýat arzuwlar mikrofon başyna üýşýär, ýaşlara davral toýda iň owadan arzuwlary beýan edýär. Gelin başlasyna. Eger bagty arzuw etmeli bolsa, bagty arzuw edip ýetmeli bolsa, onu toy gününde arzuw edeli, bu zuwallaň bagtyny isleýän bolsa. Bagtdan bagyt bakar şerkime, döwletden döwlet ýokar hireýe. Onu toy gününde arzuw edeli, toylar sebäp bolsun, ýene bir toy edýär. Hanana mehribanlary, ağalary, gelnejeleri, ejekeler hemde dogallar kollektiwi ähtijamyz jem bolýar, ajaýyp toýlugyny iň owadan arzuwlary mehriban ýaşlara ýollaýar. Gelin başlasyna. Mehribanlar toýlugyna hoş geldik, bir ýöňe reaksiýa işýäs. Başlasyna. Doğanım Örümrat, gelinim bilen uzak ýakşy, agly berçilik bilen Hudaýdan gülü oýnap ýaşaň. Agam bilen geleceğime hyzmatyňyzy bersin. Elden taýjak geleceğim oýna. Sag olun. Ayna agam bilen sonu berçem, hyzmatyny Hudaýdan Örümrat bagtly. Örümrat doğançam gelmenin bir vaqi yürüyüp arabaytırmış oldu. Gelecek o toyuna oturmak Hudaýym hemmemden nesile etsin. Baklı açağıt elmeden toylara yatıldı. Böyle doğan gelinim bilen baklı olmuş. Ağama geleceğime hızmadım. Örümrat oğulturay baklı. Örümrat oğulturay baklı olun. Öre baklı. Öre oğulturay baklı ol. Ağam geleceğim bilen baklı ol. Örümrat, alın teyin yarım bilen bir ömür baklı yaşa. Doğanın ecemayin adından kutluyor. Gelinimin şuraya ayağı düştün. Mudama bir yaşam. Öre doğançağın baklı olun. Öre dahi baklı. Doğançağın öre baklı ol. Okman elim okma derdime hızma duyursun. Baklı ol. Inim gelin bilen baklı ol, elmeden mi? Şimdi toy değil. Benim burada kadar balonu var. Akar. O ağa gelse batlı ol, batlı yazar. Bir de toy diyor katlı seni. Dağılmam toy. Hadi lan, gel. Öre ama. Arzuwlar dowam edýär, hazaýyr fırsatda. Ağa gelse baklı ol. Öre dahi baklı ol. Arkaňyzy geliberýäňiz elbetde arzuwlar mehribanlar ýakynjaňyzy ýaşlarymyň ýanyna teklip edýär. Ýaşlar örtürýärler elbetde. Toy sowgatlaryny bolýar, ajaýyp toýlugyny owadan otuş şekillerle edýär. Mehriban ýaşlar örtürýär. Mehribanlar dowam edýär. Sowgatlarda görýärsiz bir şey dowam edýär.
Bravo. Yaşlara baktılar fiyar yazsan. Toy sabahtan olsun yapmak lazım. Tomatarımız kutlu olsun. Hartı müdürü bak yadigar kalsın diye. Azrail protokol devam ediyor. Toylu müdürü. Mehman yaşların Azrail toy sabahlarını kabul ediyorlar. Yeter, Navaraniye'de bir azayip arzulara bekleyip devam edecek. Yani gelip yetişmedi. Toylugunu hoş gördük. İlk umadan arzuları ve yan ediyaz. Başlasın. Yürüdüm öğrenmeye, gelime sorup oturayım öyle bakıyorum, gibi bulaydım. Olmazdan Öğrağa oldurayınca baktı olmaz. Naratın düğmen, dört doğanın birimi, tanımasanız tanak koy, yaş kavucun oğlumu. Aylan yara, aylan yara, asmana ay ayanya. Bugün o kalkacak, öğrağım ölüne bak, öğrağa sordum. Yurcum öğrenmeye kendimle bak, oturumur bastı aşağı sordum. Öğrağı, gelsin bilen baktı, baklayasın, görsen olur olsun. Ali! Ali gel. Minnettar. Arzulara beyan etip olduk. Şeylemeyin. Onlara başa okula sağları yandan yar mekvan, arzu aydanları, ekizcetleri, urharmat bilen yaşlarımın yanına tekliğe ediyor. Şu okula sağları altında. Toyasla ovasla olsun diye. Tez ovada olsun emeklimanlar, canımız sağ olsun. Biz vada yerinde de varani, oğlan arzulara besleyip, devam etmek isteyiz. Şeyle acayip toylumunda Ramazan mehman jigesi ayiniş oğlan arzulara beyan eder andan sonra olsa şeyle acayip toylumunda yadigar kalacak başkalarının adından in oğlan toy savatları nikah yüzüklerini kavuşturarlar. Anında jigimede in oğlan arzulara bir beyan et. Salam size laleyam lalesi, salam size kızıl kılın tanesi, salam size etran adını, salam size aynı şkildimle, aktıkçıga, su satacak, öğren kayınına, kaynıdığımdan takacak. Minnettar.
Ana aile jiyimeden bir ovadan ardıgları beyan eder. Ondan sonra bolsa yaşları yürüyse nikah hayatlar için taylanan yarışta ovatları da var diye. Jigim gele ardıgayday. Utanma. Seni men ya diktirip olardım bir günü. Bolya. Soğuklu sağdır. Ovadan sağdır yanına diyarı. Yaşları bizim yani mekvan jigirimiz tekliği ve diyar. Azayip soylu günü niyetlenen nikah yüzüklerini oluşturmak için. Yaşları bir ve nikah yüzüklerini takışarlar. Evet, azayip soylu günü akınan arkadaşımızın arkadaşı akınan bir zarımızın sayıda taraflarının neticesi. Arkalı yüzükle toplarlarına yamanlıktan doğru yani. Yaşlar bazı vaktiya yaşan hanımla Mekvan civiler ve yarış topluluklarına birkaç hayatlarına konuşuyor elbette. İkisi de birlikte yarış toplulukları diye. Gider hani? İzler. Belkiler, gayet buyurunlar. İzler. Hormatlı mehmanlar, şeyle acayip toylu günü Eklicemede bir oğlun arduların şayadı buldum. Anne olsa da balani oğlun aydım sağlığı ve devam etmekte ya şeyle acayip toylu günü hırmatına bile meşgul aydım. Süleyman Cuma'sı, o da aydım sağlığın atlısı. Eklicemede dans meydan sağlığı görmek istiyor. Hadi bir şey ortada da sor ya. Söyle Ali Suat'ına.